Awganistanda Taliban dolandırıcılarının Amy Derýanyň suwunyň hasabyny gurýan kanaly Merkezi Aziýanyň, hususan da Türkmenistanyň we Özbekistanyň onsuz hem ýitileşýän suw üçünçülük meselesine oňoýsuz täsir edip biljekdigi duýdurulýar. 2020-nji ýylyň 31-nji martynda Talabanyň wekilleri Merkezi Aziýa bilen terhetdeş Balx welaýatyndan ugruna alyp gaýdýan Koçtepe kanalynyň gurulşygyna girisendiklerini ma'lum etdiler. Kanal Türkmenistan bilen terhetleşýän Jowuzjan we Faryab welaýatlarynyň üstünden hem geçýär. Taslama görä, onuň uzynlygy 285 km, giňligi 100 metr we çuňlugy 8 metr bolmaly. Su ýyla çeline kanalyň 100 km guly bölegi gurulup, galan bölegini hem 5 ýylyň içinde tamamlamak gözüňde tutulýar. Kanalyň suw geçirjilik möçberiniň sekundda 650 metr kuba deň boljakdygyna garaşylýar. Sol bir wagtda kanal ulanysy berilenden soň Amy Derýanyň suwunyň üstün bir böleginiň Awganistanyň demirazyk sebitlerine aktaryljakdygy. Munyň netijesinde de Merkezi Aziýa döwletleriniň esasan hem Türkmenistanyň we Özbekistanyň suw ýetmezçilik meseleleriniň hasy ýitileşjekdigi duýdurulýar. Sebäbi häzir Amy Derýanyň suwy 1987-nji ýylda kesitlenen Daşkent ýylalysyna laýyklykda Merkezi Aziýanyň 5 döwletine aktarylýar. Indi derýanyň suwuny Awganistan hem özüniň ikramçylyk maksatlary üçin alyp başlar. Öz göz başyny Hindus dağlaryndan alyp gaýdan derýa Türkmenistanyň owu hojuluk pudogyny zerur suw serişdileri bilen üpsün edýän esasy suw çeşmeleriniň biridir. Azatlyk soňky ýyllarda ýurtda esasan hem Livat welaýatynda Amy Derýanyň suwunyň çekilip başlandygy, munyň hem ikramçylygy galy berside adamlaryň suw üçünçülük meselesine yaramaz täsir edýändigi barada ýygyderli habar berip gelýär. Azatlyň ýurdun gündöwür sebitindäki habarçysy däli derýa hem atlandyrılan Amy Derýanyň suwunyň ozollar bulanyp akan bolsa, indi onuň pesaýlap, ýuwaş akýandygyny aýdýar. Amy Derýanyň suwy indi käbir sebitleriň şol sanda çärjew etrawynyň ekin meýdanlaryna uly kynçylyk bilen ýetýär. Şol sebäpli eýýäm ýaplaryň akawalaryna şol sanda Berdengi kanalyna hem ýörite nasoslary ýerleşdirip başladylar. Ýogsa mundan 5 ýyl ozal Derýanyň suwy bökdönçsiz akýardy diýip habarçymyz belledi. Ol yerli hünärmenleriň sözlerine salgylanyp, egerde Awganistandaky kanal dolu ulanysy berilse, onda diňe bir Livat welaýatynyň däl, eýse tutuş ýurdun ekin meýdanlaryna suwuň ýetmejekdigini aýtdy. Habarçymyzyň söhbetdeşi munyň netijesinde gündöwür sebitleriň ýaşaýjylarynyň agy suw üçünçülük meselesiniň hem has ýitileşjekdigini duýdurdy. Ol häkimetleriň ýurtda suw üçünçüliginiň ýagdaýyny gowulandyrmak we suw serişdelerinden tygsitli peýdalanmak babatda anyk çäreleri durmuşa geçirip bilmeýändigini hem sözüne goşdy. BMG-niň azyk we owu hojuluk boýunça idarasy 2021-nji ýylda çap eden hasabatynda Türkmenistanyň suw resurslaryna agram düşýändigini duýdurdy. Talabanyň gurýan kanalynyň ýetirip biljek mümkin negativ netijeleri barada Özbekistanda eýýäm isli wagtdan bäri açyk gurrun edilýän bolsa, Türkmen häkimetleri ýurda uly täsir ýetirmegi mümkin bu meseleni gozgamaýarlar. Şu ýylyň 20-nji martynda Özbekistanyň Daşary işleri ministrliginde geçirilen dostlukda Taliban wekilleri Koçtepe kanalyny Özbekistan bilen özara düşünmek esasında gurmaga taýýardygyny ma'lum etdiler. Sol bir wagtda Daşkent bu kanalyň gurulşynyň suwy ulanmak baradaky halkara kadalaryna laýyklykda alınıp barylmalydygyny ýygnykdy. Mundan başga da Özbek tarapy kanalyň gurulşygynda proýektiň netijeliligini ýokurlandyrmak maksady bilen Awganistanyň teknik düzümleri bilen bilelikde işlemäge taýýardygyny hem ma'lum etdi. Hünärmenler we synçylar Merkezi Aziýa sebitiniň suw problemasyna öňden bäri alada beýan edip gelýärler. Kimler Merkezi Aziýanyň suw problemasyny geljekde sebiti awanyan uly huplaryň hatarynda agzaýar, kimler bolsa sebitiň suw ýetmezçiligi bilen bagly problemasynyň töweregindäki dowly suw uruşlary atlandyrýar. Livat welaýatynyň Türkmenabad şäherinde onlarça ýaşaýjynyň bir seliýähiň we çağalaryň oýun meýdançasynyň ýykylmagyna garşy öz akymlaryň protest aksiýasyny geçirmeginiň ýygyny Adatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri bu ýer bölekleri olarda alınıp barlayan täze guruluşyklar we olaryň satuwy barada käbir maglumatlary berdiler.
Soňky ýyllarda vilayatyň ýer terişdeleri gullugy we Türkmenabad şäher häkimligi etrapçylardaky köp gatly jaýlaryň arasyna ýerleşen seýilgähleri we çağlaryň oýun meýdançylaryny ýykmak çärelerini güýçlendirdiler. Olar bu ýerlerde köp gatly jaýlar we täzirçilik dukanlaryny gurýarlar. Dip habarçy 24 martda aýtdy. Bu yer bölükleri şäheriň merkezi etrapçalarynda we köp gatly jaýlaryň arasynda, ýagny gur ilatly sevitlerde ýerleşýändi üçin olara bolan talap ören uly. Bu bolsa bu ýerdäki täze guruluşyklaryň bahasynyň şäheriň beýleki ýerlerine göre ýokary bolmagyna getirýär. Köplenç auksion esasyna satylýan bir dukan ýeriniň bahasy 300 000 manada çenli ýetýär. Ýaşaýyş jaýlarynyň bahasy onunum ýokary. Dip habarçy belledi. Ýagdaýdan habarly çeşmelerimiziň tasdiklamagyna görä soňky ýyllarda bu meýdançalar ýokurda agdalan edaralaryň käbir resmiler üçin pul gazanmagyň esasy çeşmeleriniň birine öwrüldi. Resmi taýdan tasdikladyp bolmadyk maglumatlara görä bu meýdançalarda gurulýan guruluşyklara ruhsat almak üçin degişli ýol başçylara para berilýär we bu ýagdaý çağalar meýdançasynyň ýeriniň ýitirilmegine sebäp bolýar. Olar bu yerleri satın alýan we guruluşykları amala asyran firmalardan ummasyz müçberde para alýarlar. Yer terişdeleri gullugynyň we Türkmenabad şäher häkimliginiň resmileri bu pullary yer terişdeleri gullugynyň Aşgabatdaky darasyndaky resmileri bilen paýlaşýarlar. Dip çeşmämiz belledi. Adatlyk gurrun edilen ýagdaýlar barada agzalýan gullukdan we Türkmenabad şäher häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Bu aralykda habarçymyz agzalýan meýdançalaryň ýykylmagyna we olarda täze guruluşyklaryň amala aşyrylmagyna, onuň töwereginde ýaşaýan ýaşaýjylaryň aglawasynyň nägile bolýandygyna aýdýar. Meýdançalaryň ýykylmagyna garşy ilatyň häkimetleri bildirýän nägilelikleri köplenç oňoýly netije tapmaýar. Dip habarçy ilata meýdançalaryň ýykyljakdygy barada öňünden maglumat hem berilmeýändigini belledi. 19 martda Halkyň Sesi media habar YouTube kanaly Türkmenabadyň ikinji etrapçasynyň onlarça ýaşaýjysynyň 16 martda bir seýilýähiň ýykylyp, onuň ornuna ýaşaýyş jaýynyň gurulmagyna garşy öz akymlaryň protest aksiýasyny geçirendigini habar berdi. Öz raýyny guramaçylyk bilen amala aşyrylan çärede ýygnananlar etrapçadaky 70 ýyl töweregi ömrü bolan agaçlaryň çapylmagyna hem garşylyk beýan etdiler. Ýatlasak adatlyk Türkmenabadda çağalar meýdançalarynyň ýykylýandygy we olary derek ýaşaýyş jaýlarynyň gurulýandygy barada ilkinji gedek 2021-nji ýylyň noýabrynda habar beripdi. Türkmenistan ekologiýa wadançylygyny önükdirlerini gaýdylyp ýurt boýunça 18 martda geçirilen ähli halk bag ekmek çäresinden bir hepde töweregi soň Lewapol aýtynyň Türkmenabad şäherine dawara münasibetli ekilen we döwlet telewizionyny görkezilen müňlerçe düýp agaç naharlar başga ýere göçürildi. Ýaňy ýakyny ekilen ýaş naharlaryň bary ýogy bir hepde töweregi soň köpçüliklerin başga ýere göçürilmegi häkimetleriň ekologiýa wadançylygy tagallalaryna körege salýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28 martda Sewitden habar berdi. Ýatlasak ähli halk dawarasy oglan edilen köpçüliklerin mejburi çäreden bir näçe gün ozal Azatlygyň habarçylary ýurdun Günnogor Sewitiniň administrativ merkezine bag ekişine görülýän taýýarlyklar barada habar beripdi. Lewapol aýtynyň köpçüliklerin bag ekmek çäresini geçirmek üçin Türkmenabadyň Demirgazyk Günnogoruna ýerleşýän iri awtomenziliniň goloýundaky 10 hektar töweregi meýdan saýlanyp alany. Ýurt boýunça nobatdaky bag ekmek çäresiniň oglan edilmeginden bir gün soň 11 martda Lewapol aýtynyň Sewit häkimetleri Jemaat müdürlüğünün ýüzlerçe işgärini bag ekiljek meýdany taýýarlamak işlerini çekip başlady. Büdjet işgärleri şäherdäki köne howa mendiliniň uçuş-gonyş zolawynyň ugruna ýerleşýän we täze bag naharlaryny niýetlenen meýdany haşalotlardan gamışdyr tükenden arasyra başlady. Köpçüliklerin şäheriniň geçiriljek ýeriniň arka tarapy telewizoniýa kameralarynyň obyektivlerine iýilmez ýaly plakatlar bilen bezeldi. Arasaçylyk işçileri meýdanyna 7 gün töweregi iş edildi. Ahir soň 18 martda döwlet telewizoniýasy ýurdun ähli sebitlerine şol sana Lewapol aýtynyň Türkmenabad şäherine geçirilen köpçüliklerin bag ekmek çärelerini görkezdi. Telewizionda görkezilen video reportajlarda basma galyp geýnuli raýatlar köpçüliginiň jübüt bolup bag naharlaryny ekişi, şerede dawaranyň çägine aýdym-aýdyp tans edýän ýaş adamlar görkezildi. Döwlet mediýasy mejburi çäreniň ýokary ruh berentlikde geçirilenini öňe sürdi. Şeýlelikde dawara tamamlandy. Her kim öýleýine gaýtdy. Ýöne yerli häkimetleriň işi bag ekmek dawarasy bilen çäklenmedi. Azatlygyň habarçysy döwlet telewizionyny görkezilen dawaranyň ýygyny täze gök zolugy niýetlenen meýdana oturdulan ýaş arçalaryň sökülüp başga ýere şäheriň günorta künjügine ýerleşýän
täze Huwan mendiline barýan arkada köçetine göçürilendigini habar berýär. Oturdulan ağaç nahallarynyň soňky ykwalyny ýyzarlap görsem, ýaş arçalar goparylyp, täze aeroporta barýan arkada köçesiniň ugrundaky köp gatly jaýlaryň öňündäki ýer böleklerine göçürilipdir. Diýip hadatdyň habarçy Sewitden maglumat berdi. Ýaş arçalar göçürmek işleri 25-nji martda tamamlanypdyr. Şeýlelikde ýerli häkimetler 7 günnäp ekdiren ýaş arçalaryny 7 güniň içinde söktürip başga ýere göçürdi. Ýaş arçalar goparylyp, sökülüp, gaýtadan oturdulyp, soň ýene goparylyp, sökülüp, göçürilip, gaýtadan oturdulup ýörülse, ýere kök salyp ornaşyp bilýärmika? Diýip ýaş arçalaryň getirilmegine, oturdulmagyna we soňra gaýtadan goparylyp täze ýere göçürilmegine şaýat bolan bir türkmenawat ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Täze avtomendiliň öňündäki meýdança ýene-de boşap galdy. Bu ýerleri tiz wagtda ýene gamyş we ýandak basar. 7 günlük tokoy zolunyň ömrü gysga boldy. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosy Türkmenawatdaky ýaş arçylaryň ykbaly barada Sewit häkimliginden tesbir alyp bilmedi.